Türkmenistanda şöyle mektebi utaran yaşların harbi gulluğa alınmagy dowam etdirilýär. Käbirler gutardyş egzamenlerini tapşyryp yetişmeýär, mektep uçurumlary gutardyş egzamenleri tamamlanmanka goşuna gitmäge mejbur edilýär. Azatlyň habarçysy Balkan vilayetinde moňa görülýän taýýarlyklar barada maglumat berýär. Türkmen başynyň harbi wekilligi tarapyndan mektebi tamamlamaly okuwçy ýigitler 15-nji ýylda harbi gulluğa alınıp gidilmeli edildi. Mekteplerdäki soňky gutardyş egzamenler 18-nji we 22-nji iýunda tamamlanýar. Bu arada habar berýän yerli habarçymyz şu sebäpli käbir mektepleriň oglan okuwçylar üçin egzamenleriň möhletini öňe süýşürenligini aýdýar. Erkek okuwçylar üçin armiýa alynmak has möhüm hasap edilip soňky mektep synaglary 13-nji iýulna alynyn diýip kagydyny resmileşdirmek we olary harby gulluga alyp gitmek kararyna gelindi. Muny gurmak iş mekteplere we yerli harby wekilligiň lukmançylyk komissiýasynyň agdarlaryna Gorunmak ministrliginden tapşyryk geldi. Diýip habarçymyz aýtdy. Ol ýazky harby gulluga çagyryş kampaniýasynyň 18-nji 19-njy ýylyna çenli jemlenmeginiň göz öňünde tutulýanlygyny we häkimetleriň ýaşlary şoňa çenli goşuna alyp gitmek işini tamamlamagy howlugýanlygyny belliýär. Türkmenistanda harby gulluga çagyryş ýylda 2 ýedek 1 aprelden 30-njy ýylyna çenli we 1 oktýabrdan 31-nji dekabra çenli amal aşyrylýar. Harby gulluk hökmany hataplanýar, şertnama boýunça gulluk ýa-da alternativ gulluk ýurtda göz öňünde tutulmaýar. Ýazky gulluga çagyryş mövsüminde ýaşlaryň mektebi gutarmanka harby gulluga alynmagy soňky ýyllarda ýygjamlaşdy. Ýaşlaryň goşuna çekilmegi olaryň köpüsini okuwyny kadaly tamamlamak we dowam etdirmek mümkinçiliginden mahrum edýär. Diňe sanlyca adam bilim almagyny dowam etdirmek mümkinçiligine eýe bolýar. Türkmen başyda şol olaryň sany onlarça azatlyk bilen anonim gürleşen yerli çeşmeleriň biri şeýle gurrun berdi. Şu ýyl Türkmenbaşy etrap mektebine oturan oglanlardan diňe 50 çemesine ýokary okuwjana girmek mümkinçiligi berildi. Olaram diňe mektebi ýokary bahalara gutaran we sport ýarışlarynda welayet ýa-da Türkmenistan derejesinde altyn kümüş medallara eýe bolan ýaşlar. Olaryň sanaglary taýýarlandy. Emma olara şu tomuzky ýokary okuw synaklarynyň geçip bilmedik ýagdaýyna güýlki harby çagyryşda gulluga gitjekdikleri duýduruldy. Öýlerinden dil hatalandy. Diýip adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen çeşme aýtdy. Bu aralykda enatalaryň ogullaryny gullukdan alyp galmak ugrundaky aladalar artýar. Balkandaky habarçymyz käbir enatalara çağalarynyň saglyk ýagdaýy yaramaz diýip harby komissariýatyň lukmanlaryna para berip 6 ay gullugy ýyda çekdirmegi başarýanlygyny aýdýar. Emma onuň sözlerine görä munyň bilen bir wagtda hakykatdan saglyk problemasy bar bolan hatda maýyp ýaşlar hem goşuna alynýar.